Türkmenistan pandemiýa sebäpli daşary ýurtlarda galan raýatlaryny evakuasiýa edip başlar. Azatlyk radiosynyň ýagdaýdan habarly çeşmesi global koronavirus pandemiýasy sebäpli daşary ýurtlarda saklanyp galan türkmenistanlary evakuasiýa etmek işleriniň ýoly goýulýanlygyny habar berýär. Türkiýede, Russiýada, Hindistanda we Hytaýda galan türkmenistanlary evakuasiýa etmek işlerini öňümizdäki günlerde başlap 1-nji dekabraçyny tamamlamak göz öňünde tutulýar. Çeşme pandemiýa sebäpli ýoly baglanan Türkiýedäki türkmenistanlary evakuasiýa etjek ilkinji uçuryň 26 awgustda Türkmenistana barmagyna garaşylýanlygyny aýtdy. 1 sentýabraçyny Delhi'den, İstanbul'dan we Moskwadan jemi 3 gatnawyň amala asyrylmagyna garaşylýar. Ähli evakuasiýa uçurlary Türkmenabadyň halkara aeroportuna gondurulur. Evakuasiýa edilen adamlar 14 gün karantinde saklanar. Bu maksat bilen Türkmenabadyň ýokunç keselleri hastahanasynyň golaýyny wagtlaýyn çadyrlar dikildi diýip Çeşme aýtdy. Ol häzirki wagtda 400 orunluk wagtlaýyn çadyryň taýýar edilenligini bellädi. 14 gün karantinde galan adamlar goýberilen soň olaryň orunyna nobatdaky evakuasiýa uçur gatnawlarynyň ýolagçylary ýerleşdiriler. Hemmeler 3 aýyň dowamyny evakuasiýa ediler diýip Çeşme aýtdy. Global koronavirus pandemiýasy sebäpli dünýäniň dürli ýurtlaryna hereket çäklendirmeleriniň güýje girdilmegi bilen köp sany Türkmenistanly daşary ýurtlarda saklanyp galdy. Olaryň köpüde Türkmen hökümetiniň ýüzlerçe Türkmenistanlyny daşary ýurtlarda öz ykbalyna terk etmegini tanqid etdiler. 2019-njy ýylyň ahyryny Hytaýyň Wuhan şäherinden ujalan koronavirus keseliniň dünýä ýaýrap başlamagy bilen Türkmenistan fevralyň başynda Hytaýda galan Türkmenistanly studentleri ýurda getirdi. Şonu resmi metbugy Türkmen Howa ýollary agentliginiň guran bu charter gatnawlaryny müňlerçe Türkmenistanlynyň döwlet hasabyna ýurda getirilendigini, türkmen raýatlaryny Türkiýeden, Russiýadan, Belarusdan we beýleki ýurtlardan getirmek boýunça ýürüýte uçur ugurlarynyň gurulanyny heniz mart aýyna öňe sürdi. Ýöne şondan bäri geçen döwrüň dowamyny Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow pandemiýa sebäpli daşary ýurtlarda saklanyp galan türkmen raýatlaryny goldamagyň möhümdigini aýdyp çykyş etsedi. Türkmen Howa ýollarynyň beýleki ýurtlara evakuasiýa gatnawlaryny amala aşyryp aşyrmanlygy we olaryň jekmejekligi aýdyn bolman galýar. Azatlyk radiosy mart aýynda Moskwanyň Domodedow aeroportuny we beýleki ýurtlarda pandemiýa petiklemeleri sebäpli ýoly baglanan türkmenistanlaryň duçar bolan kynçylyklary we olaryň ýardam sorap daşary ýurtlardaky türkmen wekilhanalaryna netijesiz ýüz tutuşlary barada mundan odol bir näçe gedek habar berdi. Ýatlasak apreliň başynda halkara uçur gatnawlarynyň ýatyrylmagy bilen Hindistanda galan 100den gowrak türkmenistanly ýurda dolanyp bilmän dürli kösençlikleri başdan geçirmeli boldy. Galy bersede pandemiýanyň arasynda Türkiýede işini ýitiren türkmenistanly migrantlaryň bir näçesi agyr ýaşaýyş durmuş şertlerine döz geldi. Bu aralykda petikleme wagtyna Türkmenistanda galan daşary ýurt raýatlaryny öz ýurtlaryna alyp gitmek işleri daşary ýurt kampaniýalarynyň gatnaşmagyna guramalaşdyryldy. 18-nji ýylda 100 çemesi hindi hünärmeni SpiceJet Howa ýollarynyň charter gatnawyny Türkmenistany terk etdi. Onun 10 gün töwerek ozal Türk Howa ýollary kampaniýasy Fransiýanyň buýuk guruluşyk kampaniýasynyň tapşyrygy bilen 150 çemeti daşary ýurtlyny we olaryň maşgala agzalaryny Türkmenabatdan alyp gitdi. Iýulyň ahyryna bolsa Gülhan Dearsan bilelikdäki Türkmen Türk kampaniýasy öz işçilerini we beýleki kärhanalarda zähmet çekýän türk hünärmenlerini Türkmenistanyň çykarmak üçin charter gatnawlaryny guraýanlygyny ma'lum etdi.